Türkmenistanyň vilayet hastahanalaryna COVID-19 keseliniň alamatlary bolan ýataglaryň alınıp barylmagy dowam eder. Köpüsiniň ýagdaýy agyr ölüm ýagdaýlary hem bolýar. Şol bıraktyň özünde de saglyk edaralary birin karantin edilýär ýa-da yer bolman soň ýataglary kabul etmegini besedýär. Bu arada 17 dekabrda Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary gurrun berdiler. Resmi taýdan COVID-19 Türkmenistanda henizem ýok. Azatlyň mardak habarçylarynyň maglumatlaryna görä, Murgap Bayramaly ýol öten etraplarynda we Mary şäherinde ýokary gyzgyn agyr üskülebek dem gysma ýaly alamatlar bilen hastahanalara ýüz tutýan adamlaryň sany köp bolýar. Bayramalyda hastalaryň arasynda ölüm derejesi ýokary. Iň agyr ýagdaýdaky ýataglar ýol öteniň ýokunç keseller hastahanasyna iberilýär. Sakarçaga we Murgap ýokunç keseller hastahanalaryna adam köp bolan soň olar hastalary kabul etmeýär. Medisina kömegi üçin ýüz tutýanlar bu pursatda Melhem şifahanasyna iberilýär. Mary vilayatindaky hastahanalar noýabr aýynyň ahirinde ýapylyp başlanypdy. Mardaky ýokunç keseller hastahanasynyň karantini ýapylmagyndan soň Sakarçaga etrafyndaky ýokunç keseller hastahanasy hem dekabr aýynyň başynda hastalary kabul etmegini besedipdi. Ýurdun çäginde koronawirusyň bolup biljegini inkar edýän türkmen häkimetleri hastahanalarda ýataglaryň köpdigi keselhanalaryň ýapylmagy, testleriň netijeleri we ölüm ýagdaýlary barada resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyk bilen anonim gürleşen lokmanlar tinaglaryň geçirilýändigini, ýöne netijeleriň galyplaşdyrylýandygyny öňe sürýärler. Keselhanalarda koronawirus hakda gürlemek gadagançylygy taklanýar. Saglyk edaralarynyň işgärleriniň gurrun bermegine görä koronawirusyň bardygy test arkaly tasdiklanan hastalaryň ölýän ýagdaýynda garalara köplenç, ýürekdäki kemçilikler, ýaşlara bolsa pnevmoniýa diagnozy goýulýar. Bu aralykda keselhanalara düşýän adamlaryň köpüsiniň testleri COVID-19-yň bardygyny görkezýär. Keselhanalara agyr hastalar we bejergi üçin pul töläp bilýänler yerleşdirilýär. Lokmanlar keselhanalarda keseliň ýokoşmak howpunyň uludygyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçylary ýataglaryň sanynyň köpelýän wagtynda COVID-19 testleri oňy netije beren lokmanlaryň hem köpdigini habar berýärler. Lokmanlar şepagat uýulary we beýleki işgärler Türkmenistandaky keselhanalarda günde kesel bolýarlar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky korrespondentleri habar berýärler. COVID-19 alamatlary bolan ýataglaryň en çemetiniň testleri keseliň bardygyny görkezýär. 15 dekabrda ýurdun gündorunda Liwap vilayatynda Türkmenawadyň köpügürli klinikasynyň tutuş bir bölegi karantin edildi. 16 dekabrda Azatlygyň habarçysy bir günüň dowamında 100 çemet adamyň hastahananyň C-blogyna yerleşdirilendigini we şeýlelik bilen boş ýerleriň tas ählesiniň doldurulandygyny aýtdy. Kabul edilenleriň köpüsi öýlerinde bejergi alyp soň haly has erwetleşen soň keselhana düşen adamlar. Bu aralykda Türkmenistanyň gownamçylyklarynda jaýlanýanlaryň sany köpelýär we täze mazarlar gadylýar. Polisiýa gownamçylyklarda gözegçilik edýär. COVID-19 alamatlary bilen dowam edýän köpçülikleriň keseliň bardygyna garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. 13 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow COVID-19 keselini hem bejermek üçin niýetlenen täze ýokunç keseller hastahanasyny Ahal vilayatynda atasynyň dogduk owatyndaşdy we şonda koronawirusyň ýokdugyny ýene bir gezek gaýtalady. Ol muny uly üstünlük diýip atlandyrdy. Şol börekçiň özünde COVID-19-dan erkin diýilýän ýurtda koronawirusa garşy berk çäreler girdilýär. Polisiýa maskasyz adamlary tutýar. Sebetleriň arasynda otlularyň, awtobuslaryň we taksileriň hereketi togtudyldy, howa gatnawy adaldy. Prezidentiň koronawirusyň ýokdugy barada eden şol soňky beýanatyndan soň karantin çäklendirmeleri adyndan 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzuldyldy.